Döwlet dukany edýünden boş şekere gapdalynan kofe almaly, yerli ýag ýok diýip Azatlyň habarçydy. Aşgabatyň dukanyna görünlerini gurrun berýär. Bu aralykda adam hukuklaryny goraýjy guramalar Türkmenistanyň hökümeti öz ýylatyny kadaly ýaşaýyş derejesi bilen üpçün etmezligi we azyk hukugyna hormat goýmazlygy bilen halkara borçlaryny ýerine ýetirmeýär diýip problema ünsü çeker. Adam hukuklaryny goraýjy Human Rights Watch we Adam hukuklary boýunça Türkmen inisiatiwasy guramasy 23 sentýabrda çap eden beýanat COVID-19 pandemiýasynyň ykdysady täsirine jogap bermekde hökümetiň hereketsizligi Türkmenistanda öňden gelýän azyk krizisyny hasam güýçlendirdi diýip belleýär. Türkmenistanyň hökümeti halkyň awadançylygyny däldi, ýurdun imidjini ileri tutýar diýip Human Rights Watch guramasynyň Ýewropa we Merkezi Aziýa boýunça müdiriniň orunbasary Rachel Denver belleýär we bu möhüm pursatda iň mätäç adamlara ünsü çekip olara kömek etmezlik bilen Türkmenistan adam hukuklarynyň iň esasy prinsiplerini şolsanda azyk hukugyny gödek bozýar diýär. Azyk etmezçiligi bahalaryň ýokarlanmagy, azyk önümlerini çäkli meşwerde satmak, nowatlar dukanlaryň we bazarlaryň ýygyderli ýapylmagy ýaly çäklendirmeleriň ýygyderli girdilmegi ýurtda gündelik ýagdaýy öwrüldi. Öz çäginde COVID-19-yň bardygyny resmi taýdan ikrar etmeýän ýurtda ýokunç keseliň ýaýramagyna garşy göreşmek üçin girdilýän çäklendirmeler ýylatyň durmuşyna agyr täsir ýetirýär we goşmaça agram salýar. Soňky hepdelerde Aşgabatda bahalar ýokurlandy. Indi ýurt gararsızlyk gününe taýýarlanýar. Bayramçylygyň öňü ýerinde azyk üçünçüligi adatça gowulaşýar. Şol burakdyň özünde de dolaryň hümmeti gara bazarda ýene-de ýokurlandy we 23,5 manada deň boldy. Nakt valyuta alyş çalyşygyna saklanýan gadagançylyk bilen bir wagtda resmi kurs hem 3,5 manat derejesinde üýtgewsiz galýar. 22 sentýabrda Azatlyň habarçylary bazarlardaky döwlet we hususy dukanlardaky haritlaryň bahalaryny öwrendi we jekmejek sin taýýarlady. Döwlet dukany doly boş, un bilen baglanşykly hiç bir mesele ýok. 1 kilogram 1 manatdan iň arzan we has kymmat birnäçe görnüşli şol sanda Türkmenistanda öndürilen ýokary hili 1 kilogramy 8 manada çenli durýan unlar bar. Şeker ýok. Diňe ýerden bolýar. Adam başyna 2 kilogram satylýar. 17 manatdan 2 kilogram berýärler. Ýöne ýanyndan goşup içine şeker we süýt goşulan kiçik haltacyklardaky kofe almagy talap edýärler. Onuň öz bahasy 5 manat, ýöne hiç kim ony satyn almaýar. Bu geçmeýän bir haritdir diýip habarçymyz aýdýar. We şeýle dowam etdirýär. Çöregiň arzany we täze bişeni el ýetirli. Şeýle hem ýag bar. Birnäçe görnüşli ýöne olar daşary ýurtlaryň önümi. Yerli ýag ýok. Görnüşi ýaly gutaran bolmaly. Ýa-da täze hasyla garaşýarlar ýa-da ýerden satýarlar. Mundan başga harit görnüşleriniň assortimenti ujypsyz. Esasanam bazarlarda satylýan zatlar bu ýerde hem şol bahadan satylýar. Bazarda döwlet bahalary boýunça harit satýan tekçiler bar. Şol ýerde meweler, banan, alma köp. Hatda kiwi hem bar. Hemme zat import edilen haritler bolsa Iran bilen Serkeden wagtal işleýänligini görkezýär. Hatda döwlet narhyndan nar satylýar. 1 kilogramy 20 manatdan, kartoşka 9-10 manat, hem yerli hem daşary ýurtdan getirilen hili gowy. Emma apelsin gymmat 50 manatdan we diňe bir ýerde satylýar. Yerli towaklaryň bahasy 1 kilogramy 80 manatdan başlanýar we 15-18 manada çenli ýetýär. Aýra bölekleri, aýaklary we butlar we şoňa meňdeşler hem bar. Bu bazarda birnäçe aý bäri et satýan hatarlar ýok, sebäbini bilemok diýip habarçymyz ýene şeýle dowam etdirýär. Döwlet tekçilerindäki göw önümler her bir destesi 2,5 manada durýar. Olaýda satýan hususy töwdegärler bir destesini 5 manada berýärler, ýöne olaryňky has uly. Dürli baha kategoriýalarynda esasanam Gazagstanda we Orsetde öndürilen unlar bar. Dürli bahadan daşary ýurtly makaron önümleri Orsetden getirilen her kilogramy 80 manatdan, Roltondan başlap Türkiýede öndürilen her bir gawy 25 we 30 manat aralygyndaky makaronlaryň saýlama görnüşleri, hatda has kymmat Italian makaronlary hem bar. Bäş barmak üçin 4 adama niýetlenen hamir 12 manatdan şeýle-de şu bahadan beýleki hamir önümleri satylýar. Hususy dukanlarda ýokary hili asylan we gaplanan et, guzy we sygyr eti hem bardy. Iň gymmaty 70 manat, sygyr eti 48 we 50 manat aralygynda 1 kilogramy, goýun eti 50 manada çenli, öwelen sygyr eti 40 we 55 manada çenli hiline görä ýagsyzy has gymmat. Bu dukanda bahalar Halk Market dukanyndan birnäme arzan. Welaýetlerde daşowda we marda öndürilýän azyklary satýan bir dukan boş dur. Şirketler ýapak ol ýerden kakadylan sygyr doňuz etini beýleki kakadylan
önümleri towuk basturma, balyk, şeýle hem gowy mariniň ýumşak peýnirini getirýärdiler. Bularyň hemmesi indi ýok diýip habarçymyz 22-nji sentýabrda habar berdi. Döwlet bayramçylygynyň öňü tirasynda Aşgabatyň bazarlaryndaky şeýle-de döwlet hem hususy dükanlaryndaky haritler we olaryň bahaty baradaky bu jekmejek ýagdaýlary Azatlyň paýtagtdaky habarçysy gurrun berdi. Baralykda welaýatlerde ilat adyk yetmezçiliginden kösenýär bazarlaryň köpçülikden ýapylmagy derarly ilatyň adyk satyn almak mümkinçiligi adalýar yerli telekeçiler bolsa gazanç çeşmesinden mahrum bolýar. Mardy şu günler adyk ýagdaý erwetleşýär. Döwlet eýçiligindäki dukanlaryň öňünde nowatlar daňdan dörep başlaýar. Her dukanda adam başyna 3 manada 5 ýumurtka berýärler. Adamlar ir saat 4-de baryp 8-de ýa 9-da açylýan dukanyň öňünde garaşyp durýarlar. Bir ýumurtka 1 manat 50 teňgeden satylýar diýip Azatlygyň welaýatdaky habarçysy 23-nji sentýabrda gurrun berdi. Welaýatlardaky bazarlar we dukanlaryň en çemeti iýulyň ortalarynda häkimetleriň COVID-19-yň ýaýramagynyň öňüni almak boýunça resmi çärelerini eglan edilip bäri ýygydirli ýapylýar. Şol biraktyň özünde de Azatlygyň habarçylarynyň belleşýäli şu günler Aşgabatda bazarlarda we dukanlarda bir wada girdilen sanitariýa talaplaryna gözegçilik edilmeýär. Adam hukuklaryny gorajak Human Rights Watch we Adam hukuklary boýunça Türkmen inisiatiwaty guramalarynyň 23-nji sentýabrda çap eden beýanatynda Türkmenistanyň hökümetiniň ýurtda garyplygyň bardygyny inkar edýänligi we pandemiýa döwründe işsizligiň ýokarlanmagyna garamazdan ilatyň ykdysady taýdan ejiz toporlaryna kömek berip bilmeýänligi bellenýär. İnsan hukuklaryny gorajylaryň pikiriçe ykdysady ýa-da sosial kömek bermek halky el ýeterli adyk önümleri bilen üpçün etmek üçin hiç hili strategiýasy bolmadyk hökümet ilatyň zerur ýaşaýyş derejesini we adyk hukugyny üpçün etmek boýunça halkara borçnamalaryny ýerine ýetirmeýänligini görkezýär.